Men adım Murat. Yıllar boyu erwede işlerle meşgullanyp geldim. Ýalňyşlyklardan dowaly bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämediginiň habarda geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da ömrüm töweregine küçüklerdir bagymyza agaçlaňym hakyny ýerlenmärdi. Arkamda tonulap güne toplantı da ýyza ýüzlerçe hakyny ýene adamdan mukallanyny bilmeýärdim. Ýöne bun Hakamyň ýagyna başymdan geçen wakalardan soň ähli zat ýitgedi. Ähli zat gurşaýan şol rahmet kapysy ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählisinden taplanmagy şol ýüregime tüger. Indi tanayan adamlaryň ählisini ýözümden rady etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düşteleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içemdim. Tova kişinin hakkı kalmasın mende, razı ol menden. Men tova ettim günahime, razı ol menden, razı ol menden. Melek daydı. Näme oglum? Tomuska diýen çalış mewsimiň başlanyp gowaly gerek Melek daydı. Wahey, ýöne 2 günden soň okuwa gidesiň geler oglum. Han geç saçak başyna. Geç meni Murat daýyň çagyraýyn. Ertirin hayırlı oglum. Erteň haýyrly bolsun eje. Bir näçe ow üçin hayır tagawat 3 million ornapdyrlar. Men efe bilen şoňa ütjek oglum bolýarmy? Bolýa. Han gelsenem ertirlik edin waka. Bolýa bar ýa neje. Oglum, nire barýan? Men gözelje gitjek. Güzelce diýäniň nire? Güzelçe biziň obamyz. Ýoksa da bu nerden çykdy Murat? Bu gezek işim gaty kyn. Gaty kyn. Oglum, Muratcan, näme etdim? O adamlarynyň köprü gurmak üçin ýygnan pulunyň baryny men ogurladym. Wahey.
Atamın ýok bolan gyşydy. Mundan 6 ýyl öň. Owany böleýän çaýyň üstünde köprü ýokdy. Owa adamlary öldürçe atma geçelgen meňdeş bir zat ýatapdyrlar. Atamyň taýyny şoň bilen geçiripdik. Çağalar okuwdyny şoň bilen akdylerdi. Näýataglarym ýaşyllaram şeýledi. Göderan kynny. Kış günleri hatam kynny. Soň eşitip otursak, owa adamlar köprü ormak üçin haýır tagawatdan pul ýygnapdyrlar. Guruluşyk başlajak üstündedi. Ýygnanan pullar owa barçynyň jaýyna sanlykda saklanýardy. Owa ýeri ýyratany jem 150 adam töwere her kim bir-birini tanaýar. Ilki şähere gitdim. Bir hepde geçenden soň hiç kime bildirmän ýylyma gelip pulluň hemmesini ogurladym. Soňam ýitirim boldum. Murat, Murat, görünen oklan ýere ýitirim boldum. Aýrylyňymdan suna. Aýryl how. Täherden taň azap berer ýagdaýym ýok, aýryl. Arma urama, hoş geldin Murat. Ýagdaýyň gowy däliňip ertirden bäri gödleýär. Dur. Näme diýen onça puly? Bir hepdelik düşöňdimi dol? Ey Allah, maňa sabar bere gori. Sen näişiň suna, ha? Sen näişiň? Şu ýerden geýnewli, keterli bir adam geldi. Sen sorady. Kimmiş ol? Ene, tanıpgıcı. Gelersiň diýip garaşdyk, ýöne gelmedin. Ahmet Akar. Men tanamam ony. Han jaň edip gör de, bolla. Soň jaňa derin. Ibrahim men gittim. Bir kun bolmalym wagtmaldyr, Allah kömek etsin. Murat, jaň edip gör de şol adama. Belki çörek buyurjokdur, belki başga bir haýyjy bardyr, Murat. Ol adamyň näme üçin gelenini bir bilsene. Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkını bilmezdim, içtiğim su seninmiş. Tövbe, tövbe. Kul hakkı kalmasın üstümde, hakkını helal et. Ben tövbe ettim günahlarımdan, hakkını helal et. Ya bismillah. Hakkını helal et. Hakkını helal et. Ben tövbe ettim günahımdan. Hakkını helal et. Hakkını helal et. Köp şükür Allah'a canım. Köprüni kurupdurlar. Belki başa var bitmedik işler vardır. Onu bitirir Allah ruhu etse. Şok ötönüşten deyinipdirler. Oğurluğumu karamazdan. Bu da ay şükür. Uyam näme boldy? Sen kim? Ayşe Nur. Men Murat. Yakubaň atygy. Bir zat boldymy? Sarzalar ýiberdim seni. Aýrylyňymdan. Men çağamdan aýryp bilmersiňiz. Aýrylyňymdan diýen, aýryl.
Ayşeni vur. Berberik oğlumy. Oğlum menden ayrıp bilmersin Kemal. Güne bolor, ulu güne. Ne çabuk ber hatratın çeken çağamın. Yalvaryan sana sen hizmetçin bolayın bir ayırma. Arsın kaxın ayt. Oğurluk edende güne değilindi. Koyver çağany. Koyver diyen sana. Göy vermen. Kaxın verarlı matkarı boldum. Ecem canım yüzü qaratdın. Bestir. Töhmet attınız, ağzı gördünüz. Ovadan çıkardınız, ağzı gördünüz. Öyümü yıktınız, ağzı gördünüz. Çağamı elimden aldınız, ağzı gördünüz. Bestir. Oğlum mer Ayşeni vur. Göy ver. Gelme kolayma. Kolayma gelme, özüm oklarım. Ece! Sen deldiratsan. Ece! Senden ecede olmaz ayalım. Koyver oğlum, koyver. Göy ver diyen. Ece! Göy ver. Ece! Ýeňe diýäniň näme? Öýüňi dursa, aýryl gyýdyň ýandan. Sen koşulma. Bu kämakal çağan al kaçya. Barın git. Bar git öz yoluna. Ece! Bahalam. Ece! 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 Yigitcan. Ece! Oğlum. Ece! Tur uyan. Tur yerinden seni öýüňe giden ýür. Şunun 6 ýyl öňdi. Owan kul kakam otogyna saklanýardy. Açarlardyň kakamda bardy. Ýöne ýigdimiň dünýä inen giýjeki pullar ýitirim boldy. Kemal, gözün aydın oğlun molly. Arçın. Ay Arçın, sen nirede Arçın, ağtığın molly buğuşluk. Nire gittik ayağım şu yerde de. Gözün aydın, Sağ olun. gözün aydın. Allah razı olsun, sağ olun. Yaşlıyın mı? Hayırlı çağı olsun. Kakam şo iyice Ecemin madarına gittim deydi de her kim oğurluk kakamdan görüptü. Mehriban keýwany. Käşke henem diýir bolup, agtyň görsedim. Guçoňy alyp ilkinji aglaýysyny esdedim. Ilkinji ýylgyrsyny görsedim. Alaytada Arçın saýlawynda kakamdan galan Dawud daýam bize garşy şaýat durandan soň Şo iýje men İsmeti arçynlykda gördüm. İçeri girdi. Hila ýüdürüp arçynlykdan pullary alypdyr ol. Soňundanam men öýüme girip altynlanma alypdyr. Yalan, töhmet. Ona hili yalanmaz. Agtyň dünýä inine nire gitdiň ha? Şu barmydy adamlar? Barmydy? Ýokdy gerek. howa ýokdy. Eýse sana gel şu işi bir ýüzle deliň, seret. Binagar bärde, ustady bärde, pul taýýar diýemde, sen näme diýdiň? Garaşalyň diýmediňmi? Ha? Sen bizi oýnadyň. Arçyn ogurlyk etdi. Pul ogurlady. Ayalymyň gazallaryny ogurlady. Hem meňiz öňüňde gowja seretdiňizmi? Belki sizden hem ogurlandyr ha? Barlaşdyrdyňyzmy? Siziň ynanýan arçyňyz ogur bolup çykdy. Hawa,
Ogry! Hem yer barlanny. Dawud daýynyň gyzyllar kemdi. Arçynlykda ýygnanan pullarym ýokdy. Soňra Dawud gyzylları meňizler saklaýanda gaýtdy. Pullar bolsa öýlerçe sowukdurlar diýip gürrüň ýaýratdy. Gyzylları meňizde ýaşy. Bu yerde işlet yok. Taptım. Ýöne bu çamyň içinden Dawudyň aýalynyň 5 gyzylyny tapdylar. Meni atamyň işine taşlap gitdiler. Oğlumam elimden aldılar. 4 ýyl boldy çağamyň hasratyny çekýän. Aýdym. Bu zatlar ne edip bizim başımıza geldik. Bizden ne hemsleyelerke? O vicdansız kim? O şeytan kim? O binamız kim? Ah, bir elime düştü. Aýdym. Ýene oba gitdiňmi? Wagt çaga. İsmet ağa, men tanadymmy? Men Murat. Murat ýalňy. Elbetde tanadym. Hayır bola. Haýsy şemal getirsen bu ýerler. Ruhsat berseň taňa aýtjak zadym bar. Ýör içerik gireli. Aýdy ber näme diýjek bolsaň. Men İsmet ağa, men sizden razylyk almaga geldim. Näme razylyk oglum? Onu men ogurlapdym. Owaň sandygyndan oglanyň pullary bara. Şonu men ogurladym. Ýöne gyzyllardan habarym ýok. O ýerde bir işe goparylypdyr. Ýöne sandykdan ýitirim bolan pulluň bu näde maňa tegişli. Meni bagyşlamaň üçin hemme zat taýýar. Men näme diýsem de deýin. Öldüýsem de öleýinim. Men näme etsem siz meni bagyşlarsyň da, maňa bir ýol görkezip, maňa bir çykaryp tapyp ber. Reppimin huzuruna munça adamlaryň haklary bilen gidip bilmen. Näme durýanym bolsa, näçe bolsa bolsun oň pagasyny tölemege taýyn men. Taňa çykalga ýok Murat. Döwlet ahyry köprüni gurdy. Ýöne maskaraçylyk bütün owa ýerledi. Hemmet maňa töhmet atdy. Sen meni bütün owa maskar etdi. Göz ýaşyň fil bol wagtda biziň agyýymyzyň bir damçasy da bolmaz. Aýşanu, durgaýdym. Güm bol şu yerden, güm bol. Git Murat. Git, gaýdybam gelme. Allah can maňa bir ýol görkezdi. Bütün owa aýdyp çykarym.
Suraymagy. Ol adam ýene gelýär. Oho, Ahmetbek, dogry dämi ýadymdan çykarmandyryn. Ahmetbek, dogry söz Murata aýtdyk. Ýöne o seni tanamady. İşim bar, soň görerin diýip çykyp gitdi. Inim, Murat dükany maňa tapşyrdy. Näme aýtmaly bolsa maňa aýdaý. Başlaň, düşünmedimle. Kimin dükany kime tapşyrdy diýdiňiz? Muradyň dukany. Bu ýerde bir düşünşmelik bar. Dükany menki. Beýle däl bolaýmasyn inim. Bu dükany Mümtabegiňkidi. Ular aradan çykanlardan Muradynyň ni. Mumtaz Begin agtyk hökmüne kanuny mirat şörmen baş üstüne. Bu nämen kagady? Mumtaz Begin kanuny mirat şör bolalım hakda resmi kagad. Nämen kagdy he? Nämen resmi namaty? Muradyň kybýar. Git gün bol, çyk. Gün bol. Çyk diýen. Hany gümüň çek. Bu arada o resmi namaň bir nusgasy. Görýän goly size polisiýa bilen gelmeli boljak eýän. Häzirlikçe giýjaňyz rahat tap bolan. Wah Murat, sen nirede? Ayşe Nur, Yüzü garettin meni. Durmuşumu kül ettin. bolýa kabul edýän. Şoň şeýlenim tezden bu näme geçmeňi soramaga geldim-de. Bir ötünç bilen düzeljek iş dälbi. Del. Eýsem men näme deýin? Haýt näme diýsen edeýin? Minulaga. O wagtda. Hemmesin şo ýerde aýdarsyň. Çok şükür. Salamu aleykum. Wa aleykümselam. Wa aleykümselam. Aýdy berilleş. Näme gerek? Nireden? Kim borsun? Sen, min sen tanıyan, sen Yakup Ağartır değil mi? Atan cenazasına da geliptin. Doğru doğru. Bolýa, ýöne näme gerek? Şonu aýdyp otur. Mundan 6 ýyl bir ogurluk boldy. Awa. Şu gyzyň kakasy Dawut Begin altynlaryny ogurlapdy. Yo, o beýle däldi. Näl däldi? Ýoksa İsmet Beg ýene bir oýun gurnajak bolýarmy? Bu aýal näme üçin geldi bärik? Bu ýerde hiç ýyl oýun ýok. Bolan işler düýünün başgaçady. Men diňleseňiz hemmesin gurrun bereýin. Saňa näçerek töreddiler? Näme? Yalan görkezmäň üçin näçe çaldyň diýen? Men hiç tadalamok. Yalan görkezme de beremok. Arsynyň bu işde hiç ýyl günäsi ýok. Hemmesi men günäm. Yigit. Yigit, oğlum. Buna yine ne boldy ka? Näme bolsun näme daý? Däldir de. Däla gyrmak üçin sebäp gerekmi? Ýörüň barıp görelim hany. Oğlum, oğulçuğum. Ey, ýene sen may heley. Göýber çagan näme? Yigit, oğulçuğum. Dur, dur goýdum, köşeş, dur. Yigitim, yalvaryan goý berin meni. Oğulçuğum, goý berin meni. Dur, dur sana peýgim, dur. Yalvaryan, beýtmeň, Kemal. Allah hak üçin oğlum ber, beýtme, yalvaryan. Ulayalın seri ütkäpdir. Kemal'in elinden oğlunu alar öýdýändir o. İki baştan adam täzen öýlenýär. Anha Dawut Begin gyýyna gudaçylyga barýarlar. Baş etsine. Hoş geldiňiz Kemal oğlum. Gelin, girin. Gelişdik ýagdaý bolup başla berýär. Oy bolsun. Inne oň dälligini öwrenişdi we. Hani gelin geçin. Uyan. Betir. Ödüň horlama. Ýör gideli, ýör.
Ýöreni. Oğlum. Kim bu biheppe? Bu nereden çıktı? Davud'un evine öyleniyormuş. Awwa, çoň el birdatlara diýdiler. Gudaçylyga barýarmyşlar. Inni menden amykly geçdiler. Meni ýok hatap etdiler. Maňa oğlumy asla görkezmediler. Inni oğlumy hiçem görüp bilmen. Beýle pikir etme. Düzelir inşallah. Kes sesin sen. Maňa akıl verme. Meni düşür. Düşür diýdim, düşür. Ayşenur, uyan, dur. Gal idimden, gal. Galyp biljek däl. Men günämi ýuwmaly. Gaýrat et. Maňa mümkinçilik töret. Onu oğlum alıp ber. Näme? Oğlum alıp kaçıp men ýanyma getirersin. Yoksa senden razı değilirim. Näme gürleşeňiz? Murat daýym gelmedimi? Adın tutmaşam. Tapdı gitjek gününi. Ibrahim indi näme dersin? Gara şartlaydım, köşeşim. Erteýärňiz haýyrly melek hanym, ýagşymy saňat? Allah'a şükür asım be. Murat entegin bilmän diýen şeýlemi? O häzir gelir. Murat daýym owadan pul uğurlapdyr. Sanlykdan. Şony Ibrahim Mew, Ahmet Bey size öň habar beren bolmaly. Resmi tasdiknama da getiripdir. Ýagny ýagdaý düşnükli. Jenabyň görkezen delilleri kadyýetin karary bilen tasdiklanypdyr. Dukanyň kanun taýdan ýeketäk eýesi şol. Şoň Şoň üçin ruhsat etseňiz dükany boşaltjak. Bu ýere teňme täşlim ýok. Näme üçin aljak bolýan, ha? Sırny şeppesiz. Gyýdym köşeş. Diýany ýok. Alada galma. Bu ýerde hat uly işler edip boljak toplum burjak. Töwerege hatym köp peýda etseger. Gerek däl. Gyýdym saňa beset diýilýär. Borda köp ýankylaşmalyň. Murat bir gelaýda terkerdem. Garaşmak näme gerek? Geleýini de ütkejek zat ýok. Terkerdem, zerur işi berja etmeňiz sizden haýyş edýän. Hani bolýar, başlalyň. Çak. Murat ideýanyň näme? Bir oglugy öýretmek üçin başga bir oglugy etjek bolýarmy? Salam. Seň adyň näme? Ýigitmi? Hawa Bärde näme işleýän? oýnap ýör. Näme işlerini sen näme işin? Sen bärde näme işleýän? Çağa bir zatlar düşündirjek bolýarmy ýa başga bir işiň barmy? Ýok gadyrdan. Hiç bir işimem ýok. Sen näme meseleň bar? Hani aýdyp otur. Aýtjak bolýan ýöne. Aýt da onu, aýt. Şemi? Awwaşy. Yakup beň agtygymy sen? Ýa aýtjak bir meseleň barmyş. Hawa bir aýtjak zadyma bar. Ona gelçerik gir. Ýok. Men hemmek şeňe aýtjak. Aýtjak zadym tutuş o bilen magly. Men ogry. Ha, ogurdum. Bir näçe ýyl munun men sizdenem zady ogurladym. Näme etdim? Köpür ogurdurmak üçin ýygnan puluňyzy men ogurladym. Allah'ım seni yerler yuvutsun, utorştu haram zata.
şol ogurluk wakasyna İsmet daýym günäsi ýok. O beýgüne. Ogurluk eden men. O nähili? Şo iýje hemmeler ýigitiň dünýäye inme bilen başagaýka puly men ogurladym. Aslynda sen durmuşyň şeýle ýagdaý düşmegine de men sebäpkär. Hakykatdanam çynyň aýdýanmy sen? Çyn näme işleten ay? Tamrap durunurda. Niredenem bolsa mony İsmet tapandyr. Käwat ol özüni aklamaga çalşýar. Puly olalan bolsa, onda gydyllar näme üçin Aýşy Nuruň bu çatyndan çykýar, ha? Sebäbi hakazy boljak adam gydylary ogurlap gyýyna beripdir. Häzirim şeýpesi tapyp getirip özüni aklajak bolýar. Ulagasyň. Gydyl meselesini men bilemok. Ýöne elbetde olan bir gün äşkar bolar. Ýöne pikir edip görüň. Men sizden ýa İsmet daýdan näme bähbidim boldy, ne? Bähbide beýlede dursun. Anha gelip özüm sizin göňüňize. Ýani oduň üçin atdym. Men sizin her biriňiz öňüňize jogap ber. Şoň üçin be özüne näme etseňiz men berjaý etmäge taýýar. Esas atmaga hemde İsmet daýa anansaňyz bolýar. Oň bu işte hiç il günäsi ýok. Yeri. Gümbolla uğraş yerden. Hiç kim senin hiç ta toğran yok. Ana uğra, iyilin kelledini qarşılaştırma. Kimi günahkardın emmeler bilye. Gümbol iyiliye sana, gümbol. Hey senin. Gümbol o. Neme güymen yan? Uğra ol. Bu näme sarsıran molya? Bilmedik tren olmasana. Heret, gepi köpüldäýmesin, bolmasa dogmuty gyal ederin. Peýnannym, elimden geleni etdim. Men başga näme edip bilerim? Näme ederin Allah jan? Oğlum nirede? Oğlum nirede diyen? Men başarmadım Aýşe Nur. Oğluňy alyp gaçyp bilmedim. Ýöne pikir edip gör, men näme alaj edeýin? Pullar ne edip oğurlan bolsaň şeýletmeli keninde. Senden razı däldir Murat. Men ömrümi kül etdiň sen, kül etdiň. Bilip goý, o dünýede men elim sen ýakan bolar. Näme üçin bolmaýaka? Men nirede ýalňyş ýakan? Allah jan nirede? Murat, Bolanok İsmet daý. Maňa ananoklar. ananmadylar Murat. Bular maňa ananan oklar. Saňa ha asla ananmadylar. Sen menden razy bolagam. Näme sen men bagyşlarkaň? Meni akladyp bilseň, ogur dälligim o bollary anandyryp bilseň, seni diňe şonna bagyşlar. Görürsün. Men şeý dernem. Mümkin däl. Başarmarsyň. Näme üçin? Özüň pikir edip gör. Ilki olan anamny gazanmaly bolsa. Gazanarnam. Sende hey akıl var mı oğlum? Oban ilaty 225 adam. Her kime bir gün sarp etseň, bir ýyla ýakyn bolýar. Hani bar işiň bile bol, bar. Boljak iş bolly. Ýylyň kelletini garşastyrma. 6 ýylyň hasaby 2 günne berdirmez. Eden Allah geçti.
6 ýylyň hasaby 2 günne berdirmez. Obaň ilat 225 adam. Her kime bir gün sarp etseň, bir ýyla ýakyn bolýar. Ibrahim ağa. Selamun aleyküm Muhammed ağa. Aleyküm salam Murat. Ibrahim ağa yokken golün tiyista aydına değerler de. Sen ýerden ýokmudun? Ne mullağım? Burada bollu mu? Hiç tat ýokla. Hemme zat oňat. Diňe sen dukanyň miras düşürmi näme bar eken? Şuň gelipdir. Ha geçip bar ya hana. Bir täwlük bolandyr da. Petiginden açar, şeli değil mi? Hawa. Sonra tüsse çıkarılgamy goýlar. Arma urin. Bar bolun. Men Murat ýalňy. Oh Murat Bey, sizi kän gözledik. Salam. Men bir ýere gidipdim da. Bir iş üçin obaňda eden ekeniňiz. Hawa. Siz dukan menki bolmaly ekeniňiz. Başlaň meni Murat Bey, özüňiz dukan menki diýdiňiz-de. Sebäbi atam aradan çykan mendundan başlap bu dukan men eçirimle geçdi. Ýöne biz howa sarwa mukadip gözläpdik ahry. Ejebin resmi kağıtlarının arasında bulaşıklık bolupdyr. İlat müdürlüğünün ýalňyşlygy. Elbette, bu zatdan ähmetim galmady. Size sag bolsun aýdýan, atamyň aladasyny etdiňiz. Alın. Haýş edýän. Bu da ataňyzyň gydy. Bilýän. Ýöne ol size galy bersin. Şunça wagtlap dukanyň aladasyny edipsiňiz, oňa gowy seredipsiňiz. O sag bolun. Alyp biljekler. Almaly bolsuňyz. İlki bilene ulaga mätäşligim ýok. Has we terem hakyňyzy hiç ýetim gelenok. Murat, oğlum, Allah Taala şükür edýän. Dilek dogamy kabul edip, ölmedimden öň taňa duşurdy. Dukanım enni senki, nesip etsin. Sen amanata hıyanet etmejeňi, dukany gözüm görüji alter etjeňi bilýän. Bismillahirrahmanirrahim. Allah can özüm kömek et. Oğlum, näme işläp otyrdyň? Pikir edýän eje. Hamala oýlanyňy degen bir zat bar ýaly. Haýyrdyr oğlum? Awuly elbetde. Hemmesi gitdi. Maňa işaret diýip ýebilen röýden datlymyň hemmesi gitdi. O näme diýdiň Murat? Ne dogry diýänmi eje? Ýola düşdüm, Allah kömek etdi. Bir gadanç kapysyny görkezdi. Ýöne häzir bolýan. Allah bilen feowdalaşmakçy bolýanmy oğlum? Daşa-da gördün eje. Men diňe Kulak as. Sen saýlamalyň saýladyň. Ýöne gaharlanma. Oğurluk edende tutulaýsaň nähil boljagyny bilýärdiň nerek? Biriniň zadyna gözlükinde oň bakadan tölemäge taýýardyň. Häzir näme beýleder? Häzir has ulyg adamjyň. Allahyň razylygynyň uğruny ýurýarken dukanyňy bil bagladyňmy? Ya maňamy? Ya da özüňmi? Diňe Allah bil bagladyň. Bil baglamalsyň. O sana bir ýol görkezin bolsa, oýlanman. Şoň bilen ýöremelsiň oglum. 6 ýylyň hasaby 2 günne berdirmez.
Ece, men gözeljeği diýen. İşin bitmedi mi? Yok, bitmedi Ece. Gidýän. Sebäbi Allah maňa bir ýol görkezdi. Näçe wagt galmalym bolsa galjak. Yekän hemmeler menden razy bolýança şo ýerde boljak. Men emekdäy. Sen okuň mara? O ýerde mektep bardyra. Men emekdäy. Ýöne melekdaýdan kim beretsin? Melekdaýdymam gitsin. Onna bir zat gürleşeli. Tomusdan yetip bolsa, hemmämiz bilegi deriz. Bolýarmy? Sen Tomsa çen geljekdämi näme? Bilemokda efe. Gitmanna. Men ýokman gitmeli. Ýagşy delegde bol Ece. Men üçin delek et. Şonça adamyň hakyny ödemek üçin ýagşy delek et. Uğran ýoluma taşlan yerimden dowam etmek üçin ýagşy delegde bol. Şepagatçy Merwan çağırıp bolmaly. Biraz garaşyň. Merwe hanym ýanyňda mehman geldi. Aşakda garaşýar. Murat. Näme boldy? Men gidýän Merwe. Esli watlap bolman. Esli wagt diýäniň näçe wagt? Bilemok. Ýöne bahym gaýdyp gelmejegim bilýän. Sen hemişe ýolly. Senden sebäbini sorajak däl. Näme üçin diýbem sorajak däl. Sebäbi indi men taňa ananýan. Allah işiň uğrun etsin. He, ayrılın hova. Salamu aleykum. Wa aleykümselam. Näme gerekdi? Men köp wagtyňdy aljak däl. Bilýäňizmi, men bir ogurudum. Ýöne mumtazy durmuşymy özgörtmäge kömek etdi. Indi men ogur däl. Allah ruhsat etse düşen ýolumdan ýyda dönme ýok. Maňa hiç il kagyd beýleki görkezme. Mende kanun resminame bar. Adamlaryň arasynda hukuk şu görkezýän kagadyňdan ibarat däl. Ulagy kärenne alýan hadaýet. Ýygyna getirerim, alad edip bermem. Salamu aleykum. Wa aley. Aydan da adama akylyňyzyň yetmäýändigini bilýän. Ýöne üýde görmek niýetimem ýok. Menim tede ynanýançam, menden razy bolýançaňyz şu ýerde galjak. 1 ýylam boldy, 2 ýylam, 5 ýyl, 6 ýyl. Hey cenab ogry. Näde pötte geljek?
Bu işte İsmet dayın hiç hili günahı yok. O şu iyice kıyıdının kapısından ayrılmadı. Aynen o. Men içine girdim. Demir kapırcağı açıp pullar aldım. Bu zatları öňem aýtdyň. Eýse Dawud begiň görenler näme? Davut Bey'in gözleri eýetini ýalňyşdyran bolmaly. Olam bir gün ýalňyşanyna düşüner. O nähili ýalňyş ýa. Şo güýje Dawud begiň gyzyllarym oglandyr ahly. Soň şo gyzyllaryň biri Aýşe Nurun bukçasyndan çykdy. O nähili beýle bolýar, ha? Allah'ın ruhu bilen olam bir gün aýanmor. Eýse nädip tölejek onu? İşläp. Elbette, elbette. Yönemen göz ýaşym, sizin göz ýaşyňyzyň bir jamjasyna degmez. Şonusy bestir diýen çaňy näme üstüme modi çekermi? Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düşteleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içemdim. Tova, tova, kişinin hakkı kalmasın mende, razı ol menden. Men tova ettim günahime, razı ol menden, razı ol menden, razı ol menden. Men tova ettim günahime, razı ol menden, razı ol menden. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düşteleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içemdim. Tova, tova, kişinin hakkı kalmasın mende, razı ol menden. Men tova ettim günahime, razı ol menden, razı ol menden, razı ol menden. Men tova ettim günahime, razı ol menden, razı ol menden. Enne näçe çöwündirseň muradym görnen oklu. Onu ýerden men muradym bolýamşyn kaka. Dilime geldi daýdaýdym mene. Ol owa gitdi. Owa? Owada näme iş barmyşoň? Owa adamlaryna kiçirak berýim bar diýe. Şonu berjekmiş. Ha, ilki öýdi işine normal ekenne. Öňkü ýetiniň mirasarlary gelipdir. Oň dukany elinden gidýär. O nähili? Dorsono. Dukan senki del. Saňa näme bolýar?
Elbette, olar şeýle bolýan. Dükkanna bir topar adamlara kömek edýärdi, mätäşlere çörek paýlaýardy. Bir pursat olar näme işlerkä diýip pikir edipdirin. Bilmedim demine. Gelin adamın elinde ıgtybarly kagylary bar. Ol adam Nuh diýse de peýgamber diýen ok. Ahmet Beg diýdi men näme? Doğumdura. Gayrat edin. Hani. Yeri götür. Götür bol. Bol. Yeri. Haber. Bolsana. Doğumdura. Ehe çağır. Hani. Berekallah. Candırak bol. Bol tiydire. Bir candırak bolsana. Doğrusu Murat diyen oğluna halalyň bolsun diýämeli. 100 euro diýip barha köp iş buyurdum. Ağırması yok. Innon hakkını yen molayman diýip korkýan. Menem şeyle adalet. Oğlun sözüne tapıldı. Näme diýsem etdi. Men ondan razydyr. Menem rady. Men pikirimçe isme darşyn bardy da dogry aýdýar. Eger ogurlamadyk bolsa, näme üçin özüne beýle sütemesdin, ha? Çynym aýtsam maňa da şeýle görünýär. Arçyn beguna bolup ogurlan Muradyň gözü bolaýmy? Menem o barada pikir etdim. Ýön karşymyzdan göwüne degipdir diýdi. Salamu aleykum. Wa aleykum esselam. Bir topar adamyň işini bitirip biraderliğini alypsaň. Hudaýa şükür. Indi nowbat maňa ýetdi. Elbette men taýyn. Meni näme bar bolsa aýdy ber. Düşýdim ha. Şu ýere gadartym. Näme üçin? Pulumy ogurlanmak halyň men senden näme üçin ogurladyň diýip soradymmy? Senem menden sorama. Dogry aýdýam. Binagar Zeki Gaýa-my? Ha, ahir size duşdum o Zeki Beg. Men häzir dükanyna, size garaşýar. Onda yarım saatdan görüşer. Bolýa sag bol. Aýdy berin. Ertirin hayır arma. Bar bolun, size Murat Beg üçin gelýärmi? Näme diýjek bolýaňyz? Şu Murat ýalňyz kim? Her kim oň üçin bir zatlar etjek bolýarlar. Sebäbi o muňa münasip Ahmet Beg. O adam bilýäňiz boli, menem tanymal etjek bolýaňyz. Gulagatyn Ahmet Beg. Murat ýalňyz oňa da adam. Adamlara kömek edýär. Olar diýip jan ferek. Dimek Robin Hood O ýalda. näme diýdiň oly? Bilýärmi hanym? Menem özüm çyrak bir barla geçirdim. Murat ýalňyz resmi kagazlara gawarak ýollaşaken. O näme üçin beýle gowur ýanynda düşünemi? O barp ýatyl ogry ahry. A tamam ağlanyp görünüp dur. Ahmet Beg, men sizle gürleşmek üçin ýeripdim. Ýöne bolşuňyzdan mümkin däli görünüp dur. Niýetiňiziň nämedigine dogry düşünemi? Ýöne bir zat bilip goýun. Murat çak edişiňiz ýaly ejidem, çak edişiňiz ýaly ýekide därler. Siziň berde ýoklugynyň peýdalanmaňa çarşýana därsiňiz-de. Sebäbi o ýogum bolsa men bar. Şunu ýatdan çykarma.
Ýigit sere tap bol ýykylarsyn. Vay. Ýigitimi gatagyrdım oglum. Wahey balyjygym. Yok agran o gece kıynanma. Ayşenur doğun aslında men Ne edip beytip bildiňiz? Elif, he ne edip? Kakan bilen agy biriktirip çağam elimden alýan. Ýani ýollaşym elimden alýan. Ýöne ne edip şu balama düzdüňiz he? Sen hey ustanyň merwamy. Elif, gyzym. Ýigidi getir bäri. Necati kardeş? Yeni kalı vereyim mi? Gereği yok Murat kardeş. Bestir şu kadanın. Bunu bir çuvalatalı ovan daşına taşla. Her hal inni akılına aylan teverek. Ýigit, sen bolgusyzlygyňdan bizar boldun, bizar. Gir saltyra goýy. Allah can, Kemal öýlen saňa ejeliň teretdi. Saltyra goýy gir, tez bol. Bar yani ne? Yürü oğlum. Yürü gidelim. Ece nira var ya? Daş oğlum. Katı daşa. Kaydıp Allah'ım sodese hiç açan bir yere gelmez. Kalkımı Meryem Ece. Hakan biz unuttu oğlum. Bir de onu unutuyaz. Oho, geýew. Menem sen ýanyňa barýadym. Oýlandymda etrafa jaň edeli, häkime habar bereli. Arçynyň gyýdyrmyşa çykýar. Toýa geldiler diýdim. Bir zat boldymy geýew? Kellem garjaşdy. Näme boldy? Muradyň meselesi lay. Ha, o mesele çözüldü lay. O diýen çözüldü. Näl çözüldi? Çözüldü de. Gitti ol gitti, şähere gitti. Şeýle mi? Ey Allah. Menem ol dogry aýdýanyny ipýördüm. Ayşe Nuruňam, Arçyn agaňam göwüne degdi goýdýan. Ön karşın niyecek bollun bolin, dilin aylanmadı ödeyen. Inna arçınıngam men ağaňam. Ýör ani ýör. Şu bolugym gelşi alam gitti. Alyk oğlum. Murat, kim etti oğlum bunu?
Davut. Davut mu? İsmet dayı. Ol adam beli diýdim doğru bolsa. Taňa näme üçin töhmet atmasyn? Ýöne o näme üçin etsin oglum? Şeytanyň şerini uýdy. Yeňilmek adama nämeler etdirmeýär. Men onu gaty gowulýan. Anat nire? Taňa söz berdim ha. Sözümde durmaga. Sen maňa garşy çykýanmy? Garşy çykýanmy? Beýtmesene. Gerek değil kaka, gerek değil. Ayşe Nur'un ağına kalıp maşgalyk rusum bilen ok kaka. Gerek değil. Her gece düşümde şu ayalı görýän. Her gece düşümde şu çağany görýän. Men o ýüky göterip bilmen kaka. Gyzym, kakan gaharyny getirme. O sana gows bolsun diýere. Günah işe diyen Ayşe Nur'un kakası. Men mi ha? Men mi? Günah işeden özün kaka. Temmol diyen. Yoň oýanmakan temmol. Gyýryň aýt, agzyny ýumsyn. Bolmasa özüm ýumduraryn. Davut Bey. Davut Bey, kapıyı açın. Näme boldy, näme gerek? O nerede? Ýok. Kulak Doğancan. Altı ýylyň Ayşe Nur'un buksatynyň gyzyl tapyranyny henem şo ýerde demedin? Men öňkü ogry. Wagtynda köp günah işetdim. Günäň nähil rahatlygyny gaty gowulýan. Adamyň aýtdymy taňa gitdi şolary Ayşe Nur'un taatlarynyň içinde goý diýip. Şo diýdi, kakam diýdi. Arçyn oğurlady diýem yalan sözledi. Sen bol gyz, sen bol. Şol etdi, kakam etdi. Tutuş owany ananırdy. Beýbe Doğan, onu näme üçin şu wagtda sen dymyk geldin? Näme üçin dogryny aýtmadyň? Sen näme üçin 6 ýyllap meni oğurladym diýmediň he? Men onu diýip bilmedim. Ýöne tow etdim. Tere täzmin berdi. Aýtdym. Hemmeleri düşündirmäge çalışdym. Maňa hiç kim inanmady. Inni ananarlar. Elif! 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 Ey adamlar! Bäri kulak atın. Size bir zat aýtjak. Elif! Hemmerde näme işiň bar gyý? Sen? Bar uğraya. Size bir zat aýtjak. Taňa öýe uğra diýilýär. Goýber kaka. Kulak as. Ilki ol aýtdym, soň meňim diýjek taatlam bar. Hekaýatyň içinde çuwal puwalam ýok däl. Derýan kenary bar, gaty çuň çukur bar. Sen näme diýjek bolýan Elif? İsmet daý barada. Ayşe Nur barada. Pul olar oğurlanok. Altınlarım oğurlanok. Bar kakamyň toslan zatlary. Çıtacak bol oğlum. Çıtacak bol. Ece ýadadım. Ece men öýe gaýdasym gelýär. Bizim öýümüz ýok oğlum. Men sizi gowsy bolsun diýip men arçyn bolamdan soň İsmet muň bilen delli uçupdyr. Elif, sen hakyň satdyň. Sen ýalan sözlediň. Bu seni maňlatdy. Yeri trolüň. Oňa inanmaň, o hemmeňi allatdy. Maňa kulak asyň. Men sizi üçin adamlar, sizi gowsy bolsun diýen ahyry. Durun, tağıman. İsmet dahi meni bağışlady. O senin bağışlama mümkün Davut Bey. Men pikirimçe bu mümkünçiliğin kadrını bil. Alyňdaky tegmel arasala. Kemal! Oğlum ýigit ýok.
Yigit yok. Ayşenur yigit al kaçıptır. Eger olara bir zat bolaysa, sen dir koyman. Ilga oğlum, ilga. Men nädip beýle ýalňyşlyk gördüm-kä? Nädip beýle uly günä gazandım? Ýalňyşlygyňam, günäňem başynda duran men. Ýaşuly. Kemal, oğlum. Ýaşuly, Ayşenur ýok. Yigide mal kaçıptır. Bärde dälmi Ýaşuly, Allah hak üçin Yok. aýdyň. Nere gitdilerkä? Olar gatyda gidendir. Ýör uly ýoly göreli. Ece, men üşüyen, kaçışıyen. Ağda çıkarlı oğlum. Acıyan. Yine bir adı yürüsek yolu yeter gidim. Gayret et. Ağda çık. Sıdacak bol bağlam. Yigit! Ayşenur! Ayşenur, kıydım. Yigit! Yigit! Ayşenur! Ayşenur! Ferhat abi. Ferhat abi oğlum. Gayret et. Dur. Dur. Yigit! Dur. Dur. Ayşenur! Ayşenur dur! Ayşenur! Dur. Ayşenur dur! Sen mamlekenin! Hemme zat belli bolla Ayşenur! Ayşenur, kıydım, niret eten. Ece. Ece. Kaç oğlum. Ayrılıyorlar. Ece. Ece. Yigit kaç oğlum. Yolun Ece. ayır. Yigit ayrılıyorlar. Ayrılıyorlar oğlum. Saklan! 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 Dur! Kaka. Sağ ol. Ýagdaýyny gowma. Oglum, hiç zat bolmady gerek. Yok kaka. Adamlar, şuun mübarek gün. Näçe ýyldan soň hemmämiziň başymyz jemlenni. Muň üçin Allah şükür edeliň. Allah senden razı bolsun Arşın. Allah razı bolsun. Allah razı olsun. Allah razı bolsun. Allah razı Allah olsun. razı bolsun. Men günämi geçermin. Menden razı bolarmyň. Razydyr. Ýöne siziniň başga biriniň boýuna men hakym bar. Murat, başymyzdan iýnen ähli bela beteriň sebäpkär şu ýerde. Ýöne şuun şu ýerde başymyzyň jemlenmegini Allahyň sebäpkär eden ben etem şol. Göýberen hataň bähwide öwrülmegine sebäp bolup biljek derejede sap ýüregiň bar sen oglum. Men senden razydyryň. Inni canım rahat tapdy.
Doganlar. Şunça ýyldan soň üstümizdäki öýkü kino tozanyny ayırmak mertebesi barada siz näme diýip bilje? Biz razy, mert ýigdekem. Bize mi razıydırız? Razy, biz razy. Biz razydyr. Biz razy. Mert ýigdeken. Biz razy, razydyr. Razy. Waq biz ondan razy. Wi, oğlum, Ececan. geldin mi balam? Geldim. Geldim Ece. Efe, gel Efe. Murat daim milli. Meni gaty göresiň geldimi? Hawa. Neçe gündür her gün yerden seni gözlüyor. Senden razı bollar Murat day. Hawa Efecan. Hudaýa şükür. Razy bollar. O day näme dukan elimizden ally? Diýmek olaňy mäte açtyrdy. Mätäşlik näme görä bolýar? Mätäçlik nämeslärini bilmekdir. Eger ölçüňi bilip öz ýerinde görnüp bilseň, şükür adam üçin araçy bolar. Aç gözlüge doýma dolma näse ağlansa bolýan, adam hem doýma dolma hem näşükür bolar. Şoň üçin mätäç adyny bilýän adamlar ýagşy dost bolýarlar. Ýagşy ýol bilet, usat öňmaşy tapmagy çalşarlar. Sebäbi o adamlar ýagşy adamyň gollawy bilen hasam gowlanýarlar. Efecan. Allah'ın rahmeti hem bereketi oňotlukda agdyny bir edýän jemaatyň üstüne ýagar. Müňle çykaryň agdyrlyk bilen eden dilegini Allah boş gaýtarmaz. Sebäbi agdyrlyk, jebetlik Allah'ın kulu bolmak bilen maňly. Allah hem benderlerini agdyr halda görmegi süýýändir.